Men Rovaç, yanımda dostum bilen bugün bayram ala gelilince var ya Kadim Merve. Ahmet'in vurunan yarışına video düşürüyor. Size başardığımızdan bayram alayını Kadim Merve'ni tanıtmak için. Halk akidasında yaşayan bu aydınları biz de Ustad tarifalarını hemen yaş aydınçıdan yerine bu konuda tecrübeden bak. Buram gidip var ya ha. Akno'dan Saat 5:13 havada minus 3 gradus. Kadimi Merv öz göz başyny erki töwerlerden alyp gaýtýan Murgap jülüsiniň kadimi taryhy niçeme sırlary we wakalary özüne jemleýär. Murgap derýasynyň boýuny dören hemde taryhy üç ýoluny Mauro, Maruş, Margiana, Merv, Maruşahu Jahan we Mare atlaryna eýe bolan bu şäherlikleriň hemmesi Kadim Merwň çäksiz baý taryhy dünýäsini düzýärler. Kadim Merve gelen her bir seýahatçyda ýatdan çykmajak täsir galar ýadygärlikleriň biri de Sultan Garanyň Günwataryna Kadimi Formosfara kanalynyň boýunda ýerleşýän Gyzlar köşküdür. Onuň sesýetimiň ortasynda ýerleşýän kiçeňräk emma daşky görnüşi boýunça bir meňdeş imarat Ýigitler köşkü ady bilen tanalýar. Bulary başgaça uly we kiçik gyz galalary hem diýilýär. Edil içine yer bilmedik ki yani taşından size görkedeyin ne uç edip bunu yıllara alası yerde karavulu var. Karavulundan soradım girsem olayım dipon yok dedi. Çocuk var. Ne de maşinimiz. Güzel. Eger ünsörýän bolsaňyz ýollar şeýle täze bolmagyna garamazdan hem daraçyk ýasalypdyr. Ýollaryň beýle dar bolmagynyň esas sebäpleriniň biri Kadimi Merw'de her bir ädimiň aslynda gymmat bahaly daşlaryň ýa-da şaýsepleriniň küýdeleriň ýadygärlikleriň bar bolmagyny gözüne tutmak bilen ýoly şeýle dar saklapdyrlar. Häzir bolsa size şol gazawagtaş işlerine tapılan käbir gymmatlyklary görkezeriz. Sahawalaryň binagärlik toplamy Kiçi Sultan Garanyň Günnügur bölügünde ýerleşip bu ýer Justin kwartaly diýip adlandyrylyp erki orta asyrlarda hem adam jaýlanýan gonamçylyk bolupdyr. Häzirki döwre gelip beten bu gurhanalar 20-nji asyryň başlaryna Güljemal Han tarapyndan odol temirleriň gurduran ýarym weýran ýagdaýyndaky gurhanalaryň ýerine täzeden salanypdyr. Bu ýerde ýatan sahawalaryň ilkincisi Al-Hakimi Gifari 670-nji, ikincisi bolsa Bureyda al-Aslami hem 681-nji miladi ýyllaryny şu ýerde, ýagny Merw'de aradan çykýarlar we şu ýere hem jaýlanýarlar.
olaryň ýatan ýerleri İslam dinine uýanlar üçin ziýaret edilen kerametli ýere öwrülýär. 10-njy asyrda ýaşap geçen tarihçi mukaddesi özüniň Merwde bolan wagtyna üstü açyk howlular bilen bir hatarda üst ýapyp gümmüzli, basgançakly we gapyly sardowalaryň bardygyny hemde olaryň kanallar arkaly zerur bolan mukdarda suwuň açylýanlygyny ýatlap geçýär. Gadim Merwde belli bolan sardowalaryň dürli döwürlere bina edileni çaklanýar. Törükde gala diýsenken gäwür galasam bar, başgaça erik galady diýerler. Uzakdanam ýanka gyllar galasy görünýär. Açyk eklenleşdireli. Orta asyr Merw'ň äpet hem görnükli imarat bolan Sultan Sanjar ýadygärligi öz döwrüniň uly hem merkezi galasy bolan Sultan galanyň ortasynda ýerleşýär. Şeýle täzin desgany bina etdiren Selçuk sultany Sultan Sanjar onu özüniň ahiret öýü diýip adlandyrypdyr hemde özüniň panydan baka geçenden soň şol ýerde jaýlamakly wesiýet edipdir. Şol wesiýeti eýerip hem 1157-nji ýylda Sultan Sanjaryň jesedi Gowurhananyň içki meýdançasynyň ortasyna jaýlapdyr. Bugünkü videomuzda Gadim Merw hakda berjek gyzykly maglumatlarymyz şulardan ibaret. Bu videoň aşagyna tesbir ýazyp we bu videoga like goýup bize we bu kanala agda bolmak bilen hem Ahmet Merez we gollaw berip bilersiňiz. Diňläniň üçin sag bolun. Inniki videolarda görüşýänçek.